Balkan Sewitining etraflaryna yer alma ekişi başlandy. Irki soğan, sarımsak we yer alma tohumlaryny satyn almak üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden pul toplanýar diýip Azatlygyň yerli habarçysy 25 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä, bereket etrawynyň büdjet edaralarynyň her bir işgäri 1 kilogram sarımsak tohumuny, 500 gram soğan tohumuny we 10 kilogram kartoşka, yer alma tohumuny satyn alyp bermeli ýa-da şol agrymdaky tohumyň pulunu vermeli. Dürli urlardaky anandar çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, mektepleriň saglyk we ara gatnaşyk puwdagynyň işgärleriniň her biri umumlukdan kärenne yerlerini ekiljek ekinleriň tohumlaryny satyn almak üçin 200 manat töweregi meçberine pul vermeli. Bu maglumat hökümet başlygynyň 23 fevralda ow huzurlugyna jogap berýän ornatary we vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatynyň ýanyndan geldi. Balkan vilayatynyň häkimi Asym Muradowyň prezidente beren hasabatyny anyklaşdyrman aýtmagyna görä, häzir Sewitde yer almanyň gök bakçy ekinleriniň ekişi dowam edip bu jogapkärlik mewsimi bellenen möhletlerde tamamlamak üçin zerur çäreler görülýär. Bereket we Gallarwat etraflaryna ýüzlerçe hektar yer alma, soğan we beýleki gök bakçy ekinleri ekilmeli. Daýhan birleşiklerine yer bölekleri bölünüp berildi diýip Azatlygyň çeşmesi vilayet häkiminiň iş maslahatyna aýdan umumy sözlerini bölekleýin tasdik etdi. Ýöne aýrarlykda gurlaşylan bir näçe çeşmäniň tasdiklamagyna görä, bölünüp berilen ýerleriň ähli çykdyjy ýaly büdjet edaralarynyň işleýän raýatlaryň boýnuna ýüklenýär. İşini ýitirmekden gorkýan adamlar bu iş usulyna garşy, ýöne dymmagy saýlap onuň dowam etdirilmegine kömek edýärler. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurlaşýan hünärmenler büdjet edaralarynyň işgärleriniň hasabyny ekin ekilýän, ýyda edilýän we hasyly ýynalýan yerleri kärennesine alan potrotçularyň hakykatda öňräkden bäri yerli hukuk goraýjy edaralaryň we beýleki täsirli adamlaryň ýaranlary bolup durýanlygyny öňe sürýärler. 1 hektar ýere 1,9 tonna kartoşka tohumy gerek bolýar. Bereket etrawynyň çäginde bir MHM ofitserine degişli dilip bilinýän 100 hektar yer üçin 20 tonna kartoşka tohumuny büdjetçileriň hasabyna satyn aldylar. Tohumyň 1 kilogramy 25 manatdan 35 manat ağırlygynda bahalanýar. Ähli girdeji yer eýetine girýär. Çykdyjy edýän büdjet işgärleri hamana gulýaly ýolbaşçylaryň batyşlaryna bolýa diýmekden başga zat diýip bilmeýärler. Deyip adyny aýdylmalygyny soran büdjet işgäri aýtdy. Gallarwat etrawyna häzir 200 hektar yer alma ekişine taýýarlanýar. Ýöne bu ýerler hem Sewitiň täsirli adamlaryna degişli. Sebäbi ekiljek yer alma tohumlar üçin büdjet işgärlerinden pul ýynalýar diýip aýrarlykda gurlaşylan iki çeşme aýtdy. Azatlygyň söhbetdaşlarynyň sözlerine görä, yer alma tohumy gymmat. Ýöne iş başarýan daýhanlara az mukdarda 1 ýa-da 2 hektardan yer berilse, hiç kim başga ýeriniň yerine ekiljek tohum üçin pul vermäge mezur edilmezdi. Garaşsyzlygyň başga ýerlerine daýhanlara az mukdarda 3 hektar çenli yer vermek kararyna gelinip bu düzgün Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň geçiren ow huzurluk reformalaryna çenli saklandy. Ýurdu azyk kopsullygy bilen öpjün etmek wadasyny beren Uly Berdimuhammedow kärenneçileri netijesiz işlemekde tanqytlap yerleri has köp mukdarda we uzak möhlet bilen hususy delekeçiler diýilýänlere bermek teklip etdi. Bu özgürüşlük täsirli adamlaryň öňkü resmiýetiň we wezipesinden bir kanun peýda emeldarlaryň yer korrupsiýasyny öňküsünden hem giňeltmegine we çoňlaşdyrmagyna ýol açdy diýip synçylar aýdýar. Syzyp çykkan maglumatlar yer almy üçin 100-200 hektar çenli bölünüp berilen yerlere bir kanun eýetken raýatlaryň diňe büdjetçilerden tohum pulunu alyp oňmaýanlyklaryny, eýsem aýlyklary aýdan aýy ýetmeýän adamlary dökün satyn almak, otogçulara hak tölemek üçin hem pul vermäge mezur edýänliklerini işaret edýär. Daýhanlaryň tasdiklamagyna görä Balkanyň toprak şertlerine yer alma ekip her hektardan 6 tonnadan 15 tonna çenli hasyl alyp bolýar we egerde bu mümkinçilik kanun esasyna peýdalanylsa adamlaryň uly böleginiň edilmegine, az sanly emeldarlaryň baýamagyna getirmän
azyk golçulugynyň döredilmegine, umumy awadançylygy, halk jewistligine hyzmat ederdi. Azatlygyň habarçylary bu ýagdaý barada resmi düşündiriş alyp bilmeýärler. Türkmen häkimetleri garaşsyz neşirlerde, sosial ulgamlarda bildirilýän nägileliklere, giň ýaýranlyga aýdylýan korrupsiýa açık reaksiya bildirmeýär. Iýerilen soraglary, ýüz tutmalary jogap bermeýär. Şol wagtda prezidentiň geçirýän maslahatlaryna ýyldan-ýyla şol bir hasawatlar berilýär we käte şol gowy hasawatlary beren ýolbaşçylar täzelenýär. Ýöne aýdylýan sözler öňkülügine galýar. Söhbetdeşlerimiz hökümet başlygynyň emele gelen ýagdaýy ýa düýpden bilmeýänligini ýa-da o huzuru bilen asla gazyklanmaýanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanyň çäginde gurulan ilkinji karbamid önümçülük detgaty bolan Tejen karbamid zawodunda häzirki wagtda alınıp barylýan awatlyş işlerinde korrupsiýa ýüz urulýandygy, zerur täzelenmeli teristeleriň deregine köne enjamlaryň galdyrylýandygy, galy berse bu işleri çekilen hünärmenlere ençime aý bäri zähmet haklarynyň berilmeýändigi barada maglumatlar gowuşýar. Bu barada ahaldaky zawodyň biri-birinden habarsyz ençeme hünärmeni azatlygy we yerli habarçylaryna maglumat ýetirdi. Şeýle-de mümkin kanun bozulmalary boýunça häkimetleriň talaba laýyk derine geçirmegine çağırdy. 2005-nji ýylda ulanmaga berilen we ýyllyk 350.000 tonna önümçilik kuwatyna eýe bolan Tejen karbamid zawodunda ençime ýyl bäri düýpli awatlyş işleri alınıp barylýar. Türkmen Hime döwlet konsernine degisli bu zawodyň öndürüjüligini ýokarlandyrmak we durkuny täzelemek boýunça işler Türkmenistanyň hökümetiniň 2021-nji ýyldaky kararlary esasında Türkmen Enzam Hojulyk Jemgyýeti tarapyndan kabul edildi we 2023-nji ýyldan başlap önümçilik meýdançasynda amaly işlere girişildi. Zawodyň ýolbaşçylary bu firmanyň wekilleri bilen dilduguşga girip zerur täzelenmeli ätiýaşlyk şaýlarynyň deregine eýem hatardan çykyp barýan köneleriniň daşyny renk tepip çalşylan hökmünde galyrýarlar. Elbetde bu paranyň öwezine edilýär. Ýolbaşçylar hususy yerli firmadan aýlyk alan ýaly dowamly müňlerçe dollar paralýarlar. Gelýän barlykçylara hem para berip hilegärligi ýapýarlar. Deyip hopsadyk aladalary sebäpli atlandyrylmasylygyny soran zawodyň bir hünärmeni aýtdy. Azatlyk başga-da ençeme hünärmeniň anonim ýagdaýda beýan eden mümkin korrupsiýa baradaky aýplamalaryny garaşsyz ýagdaýda barlap ýa tasdikladyp bilmeýär. Goloýda çap edilen halkara korrupsiýa indeksinde nowatdaky gezek iň erwet görkezüjileri alan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistanyň resmi we kanun goraýjy edarlaryndan şeýle-de zawodyň özünden hem jogap almak başartmaýar. Azatlyk 25-nji fevralda Türkmen Enzam Hojulyk Jemgyýetinden tetbir almak üçin onuň web saýtynda görkezilen telefon belgilerini ýygyderli jaň etse-de olara jogap beren bolmady. Geçen ýylyň noýabrynda Türkmen hökümeti nesirlerinde Tejen karbamid zawodyny döwrewaplaşdyrmak çäresiniň çäginde Türkmenbaşy deňiz portuny ýurdun taryhynda iň iri ölçegden çykýan ýükleriň biriniň, ýagny Amerikanyň we Kanadanyň bilelikdäki Babcock & Wilcox kompaniýasy tarapyndan öndürilen sagatda 160 tonna buğ öndürýän orta basysly buğ gazynyň getirilmegi bilen bagly çap bolan habarynda bu enzamy ýerine eltmek we soňraky gurama işleri Türkmen Enzam Hojulyk Jemgyýeti tarapyndan ýerine ýetiriljekdigi aýdyldy. Sol habarda kompaniýanyň şu mazmuny beýanaty hem çap edilipdir. Ýagny biz Türkmenistana ABŞ'dan, Germaniýadan we Şwitsariýadan öňdebarjy tehnologiýalary getirýäris. Her bir taslama iň berk hil talaplaryna laýyklykda dolu taýýar görnüşde ýerine ýetirilýär. Bu ağırlıkta azatlyk bilen habarlaşan hünärmenler Türkmen Hime döwlet konserniniň resmi işgärleriniň hem awatlyş işlerinde tölek wadaty bilen çekilendigini, emma olaryň indi 2 aýdan bäri zähmet haklarynyň berilmeýändigini aýtdy. Bizi dinleýän ýok. Inni berler, şimdi berler wadaty bilen eýem 3-nji aýa girdik. Ýolbaşçylara nägileligimizi bildirsek, gaýta hani işlemejek daw bolup gör, gün işten çıkarlarsın deyip hayvat atýarlar. Deyip hünärmen belledi.
meselelerini häkimetlere istirmek üçin Azatlygyň redaksiyasy bilen habarlaşan işgärler bu ýagdaýlary aýan edip häkimetlerin Tejen Karabamit zawodunda düýpli barraglary geçirmegine diňe bir mümkin kanun bozulmalary däl, eýse talaba laýyk däl ätiýaslyk saýlarynyň goýulmagy netijesinde zawodda döräp biljek hadisalaryň hem öňüne almagy çagyrýarlar. Mary welaýatynyň Sakarçaga etrawynda polisiýa we döwlet salgyt gullugynyň işgärleri hususy eýetçilikdäki söwda nokatlaryna, şol sanda dukanlara reýt geçirýärler. Häkimet wekilleri munyň alkogolly önümleriň bir kanun söwdasyna gönükdirilendigini aýdýarlar. Ýöne telekeçiler munyň özlerinden para almagyň ýene bir usulydygyny belliýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 fevralda Sewitden maglumat berdi. Etrapdaky söwda nokatlarynyň, dukanlaryň tas ählisine reýt geçirildi. Polisiýa we salgyt gullugynyň işgärleri dukan eýelerinden ilki wada spirtli içkiler satmaga ruhsatnamasynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny soraýarlar we soňra da barlygy geçirýärler. Dip ýagdaýlardan habarly yerli telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak Türkmenistanda geçen ýylyň iýulynda alkogolyň ziyanly täsiriniň öňüne almak boýunça 2025-2028 ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Resmi habarda ministerliklere, pudoklaýyn dolandyryş edaralaryna, vilayetlaryň hemde Aşgabat we Arkadağ şäherleriniň häkimliklerine mailnamanyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmegiň tawşyrylandygy aýdyldy. Munun ýa-da häkimetler ýurtda alkogolly önümleri satýan söwda nokatlarynyň işini çäklendirip başladylar. Alkogolly içkileri we piwe satýan ýerleriň köpüsi ýapyldy we alkogol önümleriniň bahasy ýokarlandy. Şeýlede ýurtda lisenziýasy bolan uly dukanlaryň söwda düzgünleri üýtgedildi. Satylýan alkogol önümlerinde ýörite belgileriň bolmagy talap edilip başlandy. Habarçylarymyz bu çäklendirmelere garamazdan spirtli içkileriň bir kanun söwdasynyň dowam edýändigini, käbir dukanlarda bularyň açaçan käbirinde bolsa gizlin satylýandygyny aýdyp gelýärler. Häzirki wagtda polisiýa we salgyt gullugynyň işgärleri dukanlarda tapylan spirtli içkiler üçin telekeçilere uly müçörde jerime salynjakdygyny, haritlarynyň ellerinden alynjakdygyny duýdurýarlar. Şol bir wagtda telekeçileriň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä, olar jerime ýazmaga we haritlary alyp gitmäge howlukmaýarlar. Muňa derek olar goşodurnak içinde ılalaşmaga çalışýarlar. Köp telekeçi bu haritlary alyp gitseler bankrota düşjekdigini aýdyp bu gedeklik geçirimlilik etmegi soraýar. Şondan soňra polisiýa we salgyt gullugynyň işgärleri dukan eýlerinden 1000 manat para vermegi soraýarlar we ähli zada göz ýumyp gitjekdiklerini aýdýarlar. Telekeçileriň käbiri muňa razy bolýar. Onça pulunyň ýokdugyny aýdan telekeçilere bolsa 400-500 manat berseler-de bolýanlygyny aýdýarlar. Dip yerli ýene bir telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa we salgyt gullugynyň wekilleri köp dukanyň golaýynda gizlenip hem durýarlar we olardan alkogolly içki satyn alyp barýan ýaşaýjylary saklaýarlar. Olar spirtli içkini haýsy dukandan satyn alandyklary barada düşündürüş ýazmagy mezbur edilýärler. Soňra ýaşaýjynyň spirtli içki alandygy baradaky düşündürüşini dukan eýesine görkezýärler. Dip telekeçilerin ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda telekeçiler bu reýtleriň spirtli içkilerin bir kanun söwdasyny edýän dukanlaryň ählisinde geçirilmeýändigini, arkasında ýokary derejeli döwlet emeldarlary bolan dukanlaryň alkogolly içkilerin söwdasyny açaçan dowam etdirýändigini hem aýdýarlar. Bu maglumaty yerli polisiýadaky bir çeşmämiz hem tasdiklap, reýtleri geçirýän häkimet wekillerinde bu dukanlaryň sanynyň bardygyny aýtdy. Bu dukanlaryň gapsyndan hem barylmaýar. Sebäbi olaryň eýeleriniň arkasynda yerli emeldarlar bolup, olardan hiç kili düşewünt bolmaýar.
Dip çeşmämiz häzirki reýtlerin spirtli içilerin bir kanun satuwynyň öňüni almagy däldi, esasan telekeçilerden para almagy gönükdirilendigini belledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada değişli häkimetlerden şolsanda yerli polisiýa bölümünden we salgyt gullugundan telefon arkaly tesbir almak boýunça eden synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri hem reýtler barada gurrun gozgap, ilat köpçüligine maglumat bermeýärler. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import-eksport maglumatlaryny, şeýle-de alkogolly önümleriň harçlanşy boýunça sanlary, alkogola ýolugan adamlaryň näçesiniň hasaby alınandygyny hem äşkär etmeýär.